Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky Türkmen bank kartlaryny Özbegistana petikledi. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky ýurdun banklaryndan berilen halkara bank kartlaryny Özbegistana petikledi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk sebäpli atlandyrylmazlyk şerti bilen 19-njy noýabrda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä bu çäklendirme 2-3 ay mundan ozal girizildi. Mundan ozal adamlar Özbegistana kartlaryny naky pullaryny awtlaşdyrmak üçin gidýärdi. Serhet goloý bolan soň gidip gelmek aňsatdy. Hususan serhet ýakada ýaşaýan adamlar üçin ýagdaý şeýledi. Adamlar kartlaryny naky manadyny Özbegistana dollardan awtlaşdyrýardy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Azatlyk radiosy ýagdaýlary has içgin öwrenmek üçin Özbegistanyň Merkezi Banky bilen telefon arkaly habarlaşdy. Türkmenleriň Özbegistanyň bankomatlaryna pul nawatlaşdyrýanlygy barada ozal eşitmänim. Ýöne bu mümkin sebäbi Daşkendiň uly mehmanhanalaryna bankomatlarda kartlardan dollar nawatlaşdyrsa bolýar diýip Özbegistanyň Merkezi Bankynyň wekili Azatlyk radiosyna 19-njy noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Daşkendiň bankomatlaryna Visa we Mastercard arkaly bir gece günlüğüň dowamyna 400 dollar nawatlaşdyrsa bolýar. Ýöne Türkmenistanyna berilen Visa we Mastercard bank kartlary Özbegistanyna petiklenen bolsa, muňa Özbegistanyň bank ulgamynyň hiç ýyly daxly ýok. Muny diňe Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky edip bilýär. Egerde karty beren bank onuň amallaryny çäklendirse, onda muňa Visa ýa-da Mastercard kompaniýalarynyň özü hem hiç zat edip bilmeýär diýip gurrundaşymyz sözüniň üstüne ýetirdi. Bu tema boýunça Azatlyk radiosy häzirlikçe Türkmenistanyň degişli banklarynyň kommentariýa alyp bilmeýär. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky ýan bir ýyldan gowrak wagt bäri halkara bank kartlary boýunça dürli çäklendirmeleri girizip geldi. Fevral aýyna Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Senagat Bankynyň we Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň jogapkär resmileri ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan başlap Visa kartlarynyň doňdurulýanlygyny habar berdi. Ýa-ni 27 fevralda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Visa Global Holdings kompaniýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça baş dolandyrjysy Galim Tabildiýew ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan Visa kartlarynyň maliýe operasiýalarynyň doňdurulanlygy barada maglumaty resmi taýdan ret etdi. 2017-nji ýylyň dowamyny Türkmenistanyň valyutanyň resmi alış-salşygyna ýeti çäklendirme girizilmegi bilen ýurdun raýatlary bank kartlaryna manatlaryny dollardan awtlaşdyrmak üçin daşary ýurtlary ýykyn edip başlady. Ýurtda valyutanyň gara bazary döredi. Hem de onun dollaryň manada bolan gatnaşygy wagtyň geçmegi bilen resmi kursdan telim etse ýokarlandy. 2018-nji ýylyň iýun aýynda dollaryň gara bazardaky bahasy rekord derece ýagny 29 manada çykdy. Munyň bilen bir hatarda Türkmenistan bank kartlary arkaly daşary ýurtlarda bir gece günlüğüň dowamyny nawatlaşdyryp bolýan maliýe serişdeleriniň möçberini çäklendirdi. 2017-nji ýylyň fevralyna 250 dollara düşürilen bu mukdar sentýabr we dekabr aýlaryny degişlikde 100 we 50 dollara düşürildi. Geçen döwrüň dowamyna ýurt raýatlary plastik kartlaryna maliýe serişdelerini daşary ýurtlarda hususan Türkiýe, Azerbaýjan, Orsiýet ýaly ýurtlarda nawatlaşdyrmagy ýykyn etdi. Soňky aýlarda ýaşaýjylar Visa kartlarynyň pul almak üçin Özbegistana ýykyn etdiler diýip Azatlygyň beýleki bir habarçysy 19-njy oktýabrda maglumat beripdi. Bugün 19-njy noýabrda habarlaşan habarçymyz Özbegistana geçip pul nawatlaşdyrýanlar barada bu ören meşhur biznese öwürlüpdi diýdi. Türkmenistanyň köpçülikleýin media serişdeleri ýa-da ýurt resmileri agdalýan ýagdaýlary agdamaýar.